Essalamu aleýkum rahmetullah berekatu musulman doganlar Allah tebarek tagala ine bu günki gün Azim işanjan Azim işan gaty bir keramat ähli bolan adam hawa Azim işanyň hatda şu türmä salanlarynda ors döwürleri hawa şul türmäniň gulpuny ýaryp namaz okan adam gaty bir keramatly bolan adam hawa Allah tebarek tagalla şu mübärekleriň ruhuny şat etsin. Allah Tagala şu mübärekleriň hormatyna ýurdumyz parahat, döwletimiz aman bolsun. Allah Tagala hemmäňe gelmek nesip etsin. Gaty bir keramatly adam bolan. Geliň hemmäňiz şuny neme Azim işanjan wesile tutunyp ara goýup dileg ediň inşallah. Allah Tagala çagasy bolmaýan bendelere, öýi öwzary ýok bendelere, ýa durmuşa çykmaýan ýa öýlenmeýän ýigitlerimize Allah Tebarek Tagala şu Azim işanjanyň hormatyna Hawa, müşgillerini aňsat etsin, dogalaryny kabul etsin, her bendäniň zyýaratlaryny, doga-dilegini Allah Tebarek Tagala Özi kabul etsin. Essalamu Aleýkum Rahmetullah.